Türkmenistanyň iň esasy energiýa müşterisi Hytaý epidemiýanyň fonuna gaz importyny azaldýar. Epidemiýanyň fonuna Hytaýyň baş gaz alyjysy Petrochayna ýurda import edýän tebii gazynyň şol sany suwuklandyrylan gazyň möçberini azaldýanlygyny oglan etdi. Bu barada Reuters habar agentligi Senagat Pudogunak 4 çeşmesine salgylanyp habar berýär. Kompaniýanyň alan kararynyň haýsy möhleteçini dowam etjekdigi hemde onuň azaldýan gaz importynyň möçberi mälimnäl. Ýagdaýdan gönüden-göni habarly çeşme Reuters'a beren maglumatyny gaz importlaryny azaltmak barada kompaniýanyň alan täze kararynyň hususan gaz geçiriji arkaly Hytaýa mawy ýanygyş satýan müşterilere täsir etjekdigini aýtdy. Petrochayna gaz geçiriji arkaly satyn alýan gazynyň gündelik möçberini azaldyr diýip çeşme aýtdy. Hytaý Türkmenistanyň iň esasy gaz alyjysydyr. Ýöne Hytaýyň Türkmenistanyň satyn alýan gazynyň bahasy aýdylmaýar. Petrochayna kompaniýasynyň ýurda import edýän gazynyň 70 göterimi Merkezi Aziýadan, Myanmardan we Russiýadan üpjün edilýär. Uzunlygy 1833 kilometrlik Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirijisiniň üstü bilen Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazagystanyň mawy ýanygyjy Hytaýa iberilýär. Ýyllyk kuwatlylygy 55 milliard kub metr gaz ibermäge ukyply bolan geçirijiniň üstü bilen Türkmenistanyň Hytaýa ýyllyk 35 milliard kub metr töwereg gaz satýanlygy çak edilýär. British Petroleum'un maglumatlaryna görä Türkmenistan 2017-nji ýylyň dowamynda Hytaýa 31,7 milliard kub metr gaz iberdi. Hytaýyň Türkmenistanyň satyn alýan gazynyň bahasy barada anyk resmi sanlar aýdylmaýar. Ýönetimçiler Hytaýyň 1000 kub metr gaz üçin Türkmenistana $185 töwereg töleýändigini hasaplaýar.